Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynda bir karantin saklanýar, işgärlere daşna çykmagy ruhsat berilmeýär. Nätaglaryň izinden barýanlar keselhananyň içine goý berilmeýär. Azatlyň habarçylary bu ýerde ýetip pnevmoniýa diagnozy bilen adynyň 245 adamyň saklanýanlygyny, bu keseli sebäpli nätaglaryň arasynda ýoğulanlaryň hem bardygyny habar berýärler. Häzirki wagtda Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynda ýetip pnevmoniýa bilen kesellän 245 adam bar. 2 adam öldü, 5 adam reanimasiýada. Lokmandary we şepagat ýollarına çykmagy ruhsat bermeýärler diýip habarçymyz 17-nji ýunda aýtdy. Keselçilik barada maglumatlar Türkmenawatdan hem gowşýar. Liwap vilayatyndaky habarçylarymyz koronavirus bilen täze kesellänler barada habar bermegini dowam etdirýärler. Türkmenawatda 82 ýaşly ýene bir aýalda koronavirusyň bardygy anyklandy. Ol darganaty etrafyndan diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji ýunda aýtdy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hastahanalaryna ýetip pnevmoniýanyň alamatlary we dem alyş problemalary bolan näsaglaryň sany görülip eşidilmedik derejede köpeldi. Munyň bilen bir wagtda da lukmanlar üzgünleşdirilýär. Tez kömek hyzmatlary çakylyklaryň köpdigi sebäpli ýetişiksiz güne düşýär. Häkimetler ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýärler. Lukmanlar bolsa häzir mewjadan pnevmoniýanyň COVID-19 keselinden başga zat däldigine ynanýarlar. Azatlyk radiosy soňky hepdelerde azyndan 4 näsagyň, olaryň 3-si Aşgabatda, biri Türkmenawatda, şeýle-de Balkanawatda bir lukmanyň COVID-19 ýokoşmagy zerarly ýogulmagyna degişli jekmejek maglumatlary anyklady. Ýurdun ýolbaşçylary ýurtda koronavirusyň ýokdugyny aýdýan hem bolsalar şu günler çäklendirmeler ýene-de güýçlendirildi we dezinfeksiýa çäreleri geçirilýär. Paýtagtyň Köpetdağ stadiony we onuň goleýyndaky ýerler karantine ýapyldy. Sport klublarynyň sapaklary we sportsmenleriň türgünleşikleri besedildi. Tomusk saglyk öýlerinde diýin jalýan çağalaryň izinden enatalarynyň barmagyna çäklendirme girdildi. Şu gün öýlen Gökdere çağalar saglyk merkezinde oglumy görmäge gitdim. Teke badarından 45-nji awtobus Teke badary we Gökdere arasynda gatnaýar. Polisiýanyň barlygy nokodyna ýakynlaşanmyzda polisiýa işgäri ähli ýolagçylary hökümli äheňde awtobusdan düşürdi. Çağalary baryp görmek gadagan edilendigini diňe çağalary almak isleýänlere barmagy ruhsat berilendigini aýtdy. Ol munyň koronavirus pandemiýasy sebäpligini aýtdy diýip başgabatly ýene bir habarçymyz gurrun berýär. Häzirki wagtda paýtagtyň böjeýe işgärleriniň köpçülikliň saglyk barlygyndan geçmegi dowam etdirilýär. Indi döwlet edaralarynyň ýolbaşçylary öz işgärlerine saglyk barlygyndan geçmek üçin diňe 2 gün möhletiň berilýändigini duýdurypdyr. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä Mariýanyň hastahanalaryna hem çäklendirmeler güýçlendirilip, dezinfeksiýa çäreleri geçirilýär. 16-njy ýunda garaşsyz Neşer Türkmen News Liwap vilayatynyň döwlet edaralaryna Saglyk saklaýyş ministrliginden tapşyryk gelip işgärleriň iş ýerlerinde maskaly bolmagyň talap edilendigini habar berdi. Munyň häzir ýurtda tutaşan keselçilik bilen baglanşygynyň bolup bolmadlygyny anyklap bolmady. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Saglyk ministrliginden resmi düşündiriş alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet habar beriş şerişdeleri ýurtda pnevmoniýanyň ýaýramagy bilen baglanşykly häzirki ýagdaýy agzamaýarlar. Garaşsyz habar çeşmeleriniň berýän maglumatlaryny kommentirlemeýärler. Mundan başga da ýurt ýylatynyň saglyk ýagdaýyny görkezýän resmi statistikany çap etmeýärler. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi Türkmenistanyň häkimetleriniň ýurtda COVID-19 keseli bilen bagly hadisalary boyun almagy taýýardygyny aýtdy. Bu maglumatlary Türkmenistanyň häkimetlerinden resmi taýdan tasdiklatmak mümkin däl.